Essalam hormatly watandaşlar şu gün 2025-nji ýylyň onunjy iýuly hepdäniňem dördünji güni hoş geldiňiz Demokratik oppozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly ildeşler şu gün meň bilen efire Demokratik güýçleriň Konstitusion sentriniň ýolbaşçysy Muhammet Döji gatnaşýar. Muhammet aga salowmaleýkim. Hoş geldiňiz. Salamaleýkum waleýkim esselam hoş gördük salam watandaşlar. Hormatly ildeşler ine şu gün biziň çykyşymyzyň esasy temasy näme üçin organ işgärleri bidüzgünçilik etmek etmäge mejbur bolýarlar. Ine şu barada biz şu gün gürleşeris. Ýöne oňa çenli birki sany täzelikleri size aýdyp geçeris we şoň üstünde durup geçeris. Muhammet aga, onda näme başlalymy? Haýsy täzelikden başlaly? Başlaly, başlaly. Men birinji bilen şol iň Türkmenistanda iň ýallakçy, ýallakçylaryň iň öňde baryjysy barada bir gürrüň berjek bolýan. Şol aýal maşgala ady Jemal Saparowa. Ýadyňyzda bolsa Nyýazow waka şul ýaly binamys, şul ýaly mertebesiz, ýallak, özüne hormat goýmaýan, öz ýaňky ýanyndaky egindeşlerine hormat goýmaýan, ýaňky tans gruppasyndaky çagalary urýan, gyrýan, şondan ýaňky gorkýarlar, prezidentiň gorkuşy ýaly tans edýän çagajyklar. Ine şul aýal bir Bir zulum, bir zalym. Şu hakda biz gürrüň ederis. Onuň ady Jemal Saparowa. Şol aýal maşgala ýadyňyzda bolsa Nyýazow dirikä, Nyýazowyň kulty ösýärkä şony ösdürjek bolup özünden gidip hormatly Türkmenbaşymyz saňa bir zat bolaýsa maňa-da bolar, sen ölseň menem öljek diýen adam hälem ölmän gezip ýören bir masgara aýal maşgala Hiç türkmene gelişmeýän bir aýal maşgala. Jemal Saparowany diňläp göreliň şoň häzirden başlap ýene ýallaklygyň ýaňky aňyrsyna ýetip beton stenkany deşip geçip limitden çykan aýal geliň şoňa seredeliň we şony diňläliň. Muhammet aga. Sen kommentariý berjek bolsaň Birki söz aýt men häzir ýaňky nemäni goýunça. Sen goýber ol aýdym bilen täç goýjak bolýar Serdaryň kellesine häzir aýdyber. Üns berip diňläň şuny. Öýüňize saglyk hormatly diňleýjiler. Ýaýlymda habarlar gündeligi bilen men Ýowşan Annagurban. Ahal sebitiniň etrap polisiýalarynyň işgärleri onlarça daýhany. Başdan şu däl, ine şuny, muňa serediň. Ine şu şu aýal maşgala Türkmenistanyň iň masgara ýallak adamy şuň ady Jemal Saparowa üns berip diňläň şuny. Hä, bagyşlaň bir minut şu instagramdan berýä. Men instagrama girmesem almaz. Muhammet aga, sen paka şu barada öz pikiriňi aýt men hä instagrama gireýin-de düzedeýin. Wideo görkezer ýaly. Men goýaýyn bolmasa sesini. Ýok ýok özüm goýaryn men. Bolýar. Problem. Hormatly watandaşlar, indi bu haramzadalar näme etjegini bilmäni, indi gelip bagşylaryň üsti bilen özleriniň şa bolmagyny arzuw etýärler. Şonam şunýanak bir haramzadalaryň üsti bilen halky öwrenişdirjek bolýarlar gulaklaryna. Şu indi ol Arkadagdan bu haram hajy falandan geçdilede indi şa diýdirjek bolýarlar. Häzir serediň häzir Myrat aga goýar. Diňläň şuny. Ýaýlymda Habarlar gündeligi bilen men Ýowşan Annagurban. Türkmenistanda köşk bagşysy hökmünde tanalýan Jemal Saparowanyň türkmen prezidentine täç geýdirip, ony ömürlik şa etmek barada eden çagyryşyny sosial mediada diňlän türkmenistanlylarda bir topar sorag döredi. Olaryň käbiri özüni dünýewi döwlet diýip atlandyrýan ýurtda orta asyrlardaky dolandyryş usulyna geçilmegi barada edilen çagyryşy ýokardan berlen görkezme hasaplasa, beýlekileri bu ýaranjaň bagşylaryň öz inisiatiwasy diýen pikiri öňe sürýär. Mähribanlar ör turuň, baş egeliň Serdara, Goý ömürlik şa bolsun, täç geýdiriň soltana. Ýerli synçylaryň köpüsiniň pikirine görä, Saparowanyň bu göçümi ýokardan maslahatsyz, özbaşdak ýagdaýda suw barlamak üçin etjegine ynanmak kyn. Döwlet eýeçiligindäki metbugatda. Türkmenistanyň Dokma senagaty ministrliginiň Dokmaçylar medeni merkeziniň folklor, etnografiýa tans toparynyň çeper ýolbaşçysy Annajemal Saparowna Nurmuhammedowa diýlip tanadylýan bagşy geçen ýyl prezident Serdar Berdimuhamedowyň karary bilen ýurduň iň ýokary tapawutlandyryş derejesine, Türkmenistanyň Gahrymany diýen ada, Altyn Aý altyn nyşanyna mynasyp boldy. Öňki prezident uly Berdimuhamedow oňa bagyşlan goşgusyny il ortalaýyn başyny dik tutup okap berýär. Tutumly toýlaryň bezeg nagşy her kämil gol beren Jemal bagşy her. Emma muňa garamazdan, Azatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmenistanlylaryň birnäçesi prezidente täç geýdirmek baradaky çagyryşyň ýokardan berlen görkezme esasynda edilendigine ynanyp bilmeýändigini aýtdy. Hemra Rejepow we Jemal Saparowa belli aýdymçylar. Hersi bir aýdym çykaryp Serdary patyşa etmek baradaky Myrat aga indi kommentariýa beräýle şuňa. Munuň ýokardan berlen tabşyryk bolmagy Aýdyňam Muhammet aga. Ine şul Türkmenistany bütin dünýäde idiot döwlet diýip görkezýän ine şu masgarabazlar. Jemal Saparowa ýalaklar. Şul aýal maşgala ömürlik türmede oturmaly adam. Nämçip? Nyýazowy ýallaklap ýallaklap Türkmenbaşyny kultuny ösdürmäne kömek etdi ýaňky Rossiýadaky Solowýow ýaly. Indi bolsa Serdar Berdimuhamedowy kakasyna ýapyşdy. Kakasyna ýapyşdy bolun kakasy aýdandyr-da meň oglumy patyşa etmeli diýip men-ä ölýän birki aýdan. Ine indi Serdara ýapyşdy. Şuň ýapyşan adamy şol masgarabazdyr. Indi häzir Serdara ýapyşyp, öňki abraýynam dökýär. Indi üns berip, Muhammet aga, aýdyň öz kommentariýaňyzy. Bizde Myrat aga şu indi biz-ä gülýäk-de, ýöne şu tragediýa bize. Jemal Japarowa bir adam ki at gazanan sungatda, tanalýan. Ýöne şunýanak talant Türkmenistanyň taryhynda galjak adam Şu sesi bilen, şu talanty bilen özüni şunýanak derejä ýetirdi. Bir süpürgä öwrüldi, bir trýapka öwrüldi. Özem bara bilkastlaýyn halkynyň garşysyna jynaýat edip. Indi näme üçin şunýanak talantly adamlar Sungat işgärleri, ýazyjylar näme üçin bir haramzadaň hyzmatyna öwrülýärler? Şulaň hemmesi belli. Biziň döwlet sistemasy şeýle şola şo hyzmatdan başga zat Türkmenistanda edip öz gününi görüp bilenok. Şol üçin nälajedeýin şu haramzadaň duzagyna düşen adamlar. Şol üçin biz şulary goramaly. Bi indi ikinji aýtjak bolýan zadym. Şu haramzada özi ministrem bolan şu ýokarky derejede prezidentiň ýanynda aýlanyp ýören bir konstitusiýa hormat goýmaly adamda-da konstitusiýany açaňda birinji gelýän zat näme? Türkmenistan demokratik döwletdir, Türkmenistan dolandyryş nemesi prezidentskidir diýýär. Bu haramzada-da gelip, indi şa goýaýlyň, täç goýaýlyň şamyza diýýär. Än şuny şu diýen sözi üçin, şu aýdym üçin türmä basmaly. Eger Berdimuhamet şuny islemeýän bolsa, eger Berdimuhametli Türkmenistanda kanunçylygy isleýän bolsalar, än şu aýaly türmä basmaly şu. Sebäbi Türkmenistanyň konstitusiýasynyň üstünden tüýkürýär. Bir kim gelip Türkmenistanyň konstitusiýasyndan çykyp bir haramzadaň kellesine täç goýmaly diýmän. Kim şu? Deputatmy? Kim? Näme dolžnosti bar? Biz bu zady aýdybilmeli. Sebäbi konstitusiýany bozýar. Özem birinji maddasyny konstitusiýaň birinji açaňda gelýän zat şol. Ähä şol üçin bu zatlary bu haramzada şulara itlerine diýdirýär. Şol üçin biziň halkymyzy intelligensiýamyzy biziň talantly adamlamyzy öz gullukçysyna öwrüp biziň halkymyzyň taryhyny bozýar, däp-dessuryny bozýar. kulturasyny bozýar. Şu haramzada bütin halky diňe bagşda bir haramzadaçylyga getirdi. Şol üçin bir towar adamda gelip biziň ýurdumyz bar eýle arassa diýip bokuňyzy iýýäňiz haramzadalar. Ähä biziň intelgensiýamyzy ite öwrende şular. Şunýanak derejä ýetirdiler ähä şula ýetirdiler. Şol üçin bulan intelgensiýa garşy biziň alymlymyza hünermenlerimiziň garşysyna, hökümetiň içindäki işleýänleriň garşysyna eden genosidini biziň halkymyzyň garşysyna taryhda hiç kim eden däldir. Boldy Myrat aga. Men ýene bir sany wideo görkezeýin Muhammet aga. Ine üns beriň. Известную певицу Jemal Saparow перестали показывать по телевидению. Şol bir ýallak ýaňky nemä düşse-de, o Habib ýaly o aýdymçy Habib tirýekde tutuldy welin, aýaly böküp ýaňky baýdak boýunça aýdymlar aýdyp zat edip ýaňky özüni görkezjek bolup, patriot boljak bolup, ärini türmeden çykarýar. Bul aýalam muny telewizorda görkezmäni bes edensoňlar, bul indi apala düşmeli-la, ýaňky apala düşmek diýmek, şu ýaňky diktatoryň ünsi şundan gidýär, diýmek şuny basgylap bilýärler. Indi şondan hökman bir zat çykarmaly-la, bir idiotrak zat çykarsa, onda idiotlar muňa üns berýär, atal-ogul. Ine şul ýaly idiot zat patyşa etmeli Serdar Berdimuhamedowy. Men öňem aýdýardym, şuň bar barýan ýeri patyşalyga barýar. Biziň aýdýanlarymyza ynanman işläp ýören adamlara ýene bir gezek aýdýan, Gurbanguly Berdimuhamedow we Serdar Berdimuhamedow patyşalyk bilen gutararlar. Biz döwletimizi gidireris eger-de dymyp otursaňyz. Şondan men çykdym öňe. Şondan Muhammet Döwet çykdy öňe. Şondan beýleki aktiwistler çykdy. Şular patyşaga gidip biziň döwledimizi ogurlaýar how. Şo gutaran ogrular. Ynanyň, şular ýaly Jemal Saparowa ýaly ýallaklar doly daş töwerek. Kime ünsüni berse böküp çykýarlar. Akyş Saparow diýdi, şu diýdi. Indi Akyşa näme bolsa Azjyk düzeldi. Halk bilen bol diýip birnäçe gezek tankyt etsek, azjyk özüne geldi, düzeldi. Ýöne ine şular ýaly köneden gelýän ýallaklar eýýäm 33 ýyldan bäri ýallaklyk edip, ýallaklygy ýaňky limitlerini deşip geçip, betony deşip geçip, kosmosa uçup gidenler bar, ine şulary tussag etmeli. Gaty dogry belläp geçdiň Muhammet aga. Şular şu ýaňky patyşalyga eýýäm höwes bilen aýdanda Türkmenistanyň konstitusiýasyny depgiläni depgileýärler. Näme üçin Türkmenistandakylar şuny aýdanoklar? Näme üçin Gurbangulyň aktiwistleri, Arkadag zamanynyň aktiwistleri aýdanok şuny? Şul aýal şu sözler bilen biziň konstitusiýamyzy depgileýär. Bizde swetskiý demokratiçeskiý gosudarstwo. Ýagny demokratik döwlet. Näme üçin şul aýdan sözleri bilen biziň demokratik söz ýagny döwletimizi unudyp depgiläp konstitusiýany şuny diýip bilýär. Hany Türkmenistanyň graždanlary Arkadag zamanynyň ýaňky aktiwistleri. Näme üçin aýdanok şuny? Nury Janyň bir haýyş da. Böküp Myrat aga, Myrat aga, birje bir minut, bir minut. Şoňa garşy, bizem garşy şoňa. Ýöne o jany ýanyp edýär. Şoňa böküp çykýaňyz, ine şul ýaly ýallak Serdaryň Gurbanguly Berdimuhamedowyň ýanyndaky böküp çykyp konstitusiýamyzy depgilese iňsim otyrsyňyz. Aýdyň Muhammet aga bagyşlaň. Myrat aga senden haýyş mukaddes aktiwist sözüni biziň janyny goýup köp kynçylykdan geçip türmelerde ýatyp şu zähmetleri bilen şu gahrymançylygy bilen aktiwist adamlarymyzy Berdimuhamediň aktiwistleri diýme olaň haramhorlary diýip aýt. Aktiwist mukaddes sözüni bara olara degişdirmäli. Ola haramzadada haramhorlyk, ola aktiwistde. Şol üçin şony neme etmäli, bir goýmaly bir hatarda. Biziň aktiwistlerimiz janyndan geçip, hemme malyndan geçip türmelerde ýatyldy, öldüler bir topary, indi habarlar bar. Şulaň aktiwist adyny aldylar şeýtdirip. Şol üçin muny ola bilen deňemäli. Ola aktiwist däl, ola haramhorlar. Ýallaklar. Ine geliň şu ýallak aýaly diňläliň. Türkmenistanda iň masgara zalym bolsa Gurbanguly Berdimuhamedow. Türkmenistanda iň masgara ýallak bolsa Jemal Saparowa. Diňläň şuny. Häzir ýene neme sryf berýär. Muhammet aga men şuny nastroýka edinçäm. Sen gepleşik alyp bar hä bir minut. Maňa bir minut wagt ber. Hormatly watandaşlar ýazyň öz pikiriňizi ýaňky çatda näme pikir edýäňiz şu Jemal Saparowa ýaly hemmämiz bolmalymy ýa türkmen namysly ýaňky wyždanly bolmalymy şul ýaly ýallaklap ýok ýerden sözler tapyp asmandan ýaňky sözler alyp şuny asmana galdyryp iki sany idiotlary asmana galdyrmak ol bir Zalymy gahryman etmek, bir zalyma, zalymy ýaňky wyždanly etmek, ol bir ýallaklygyňam aňry çenmikä diýýän. 21-nji asyrda indi şa diýjek bolýar. Eý, haramzada sen nirde ýaşaýaň sen? Haýsy döwürde ýaşaýaň? Şu adam dinden, wejdandan çyksa, ähä Jemal Saparowa bolýar şu. Hawa. Indi indi Jemal Saparowa biziň üçin indi bir zalym däl-de naritsatelnyý diýýärler orslar. Naritsatelnyý at bolýar. Ýaňky iň birine sögjek bolsaň Jemal Saparowa diýmeli indi. Şol ýaly masgara zat. Hudaý saklasyn. Şuň özi nähili dünýäde gezip ýör, çagalary nähili ejesine seredip ýör. Bul Hudaý saklasyn bul. Bir zalymyň aňyrsy Gurbanguly Berdimuhamedowdan ozup geçjek bolýar. Türkmenistan talap ýören adamlaň hyzmatynda boljak. Utana. Özem bara şu adam şu atam falanym diýip ýören adamy öldürip gelen adam şula. Şo şonam bilýä, bilmeýä däl. Göz bilen gören, eşden şo zady. Hemmesindenem habary bar. Indi bir geldi tapawuty ýok muň. Şo prostitutka diýýär-ä, hiç tapawuty ýok. Kim pul berse şoňa. Şol üçin taryhda bu haramzada at alyp galar häzir. Wyždany satýan aýal, bedeni satýan aýalam bular ýaly masgara bolmazdy. Ýok, hawa. Satýan aýal. Hudaý saklasyn. Eger Jemal Saparowa bir aýtmaga sözi bolsa, biz çagyrýas efire. Men şu wagt aýdaýyn. Eger şu ýok, siz ýalňyşýaňyz, meň etýänim dogry, hakykatdan şu şa bolmaly, şunýanak öw neme laýyk diýse, gelsin ekrana. Gorkmany gelsin, gelsin ekrana biz gepleşeýli. Ahyry düzetdim Muhammet agam. Geliň bakalyň ine şul şul aýal maşgala Türkmenistanyň iň ýallagyň biri Türkmenistanda şul aýal maşgala prezidentlere gulluk etjek bolup olara ýaňky ýallaklyk etjek bolup hiç zatdan duranok hiç zadyň öňünde duranok ynanyň şuň men ýalňyşmasam kriminalam etdi şul aýal Hemme zadam etdi ýöne ýallak bolansoň gözi ýumulýar. Näçe köp ýallaklyk etse şonça köp kriminal şonça köp bidüzgünçilik edip bilýär. Ine şu ýaly aýal üns berip serediň. Tansa gruppasyna ýaňky tans gruppasy bar şo ýere tansçylar alýar o ýere daşary ýurda gidýär tans edýär zat edýär. Araplara gyz satýar. Şu tans araplara şu tans gyzlaryny satýar. Muhammet aga, mejlisde, ýa mejlis Türkmenbaşy şäherinde ýygnagy geçirse, ministrler üýşse, şo ýere baryp, bir ýarym müň dollardan on müň dollara çenli gyzlary ýatymlyk satýar. Bul reketir, bul bir näme diýilýär, baryga ýaly bir zat. Ine şul aýaly geliň diňläliň näme diýýär şul aýal bu kellesi ýerindemi ýa şulam Gurbanguly Berdimuhamedow ýaly idiot bolup gidenmi. Mähribanlar ör turuň, baş egeliň Serdara, Goý ömürlik şa bolsun, täç geýdiriň soltana. Üns berdiňizmi Türkmenistany ýykan, katastrofa elten ataly-ogul iki sany idiot. Diňe şu ssena seretseň Muhammet aga baýdakda durar pionerler ýaly. Nirde bar, haýsy döwletde bar şu? Demirgazyk Koreýadan başga. Biz Sowet Soýuzynda bolduk, şu şu zatlar edilýärdi. Sowet Soýuzy gutardy, hemme döwletler üýtgedi, özbaşdaklygyny aldy. Türkmenistan hälem şo Sowet Soýuzynda Rossiýaň koloniýasy bolup gezip ýördi şul ýaly segseninji ýyllaryň propagandasyny ýöredýär. Men şondan şulara idiot diýýän. Hatda propaganda maşynyň içinde-de bir öňe giden ýigriminji asyrda ýaşaýan, ýigriminji asyrdaky ýaşaýan adamyň pikiri ýaly adam ýoga how. Bularyň köne propagandasy. Ol iki sany idiodam şo propagandaň ýaňky çeşmesinde çykýarlar-da, özlerini idiot diýip bütin dünýä görkezýärler-de, bütin dünýä üstünden gülýär. Ynanyň, biz muny görkezemzok. Muny Türkmen Watan habarlar programmasy görkezýär. Ynanyň. Men şu ýerde belläp geçjek bolýan, ýene-de bir gezek Azatlyk Radiosyna köp köp sag bolsun we minnetdarlyk bildiresim gelýär. Korrespondentlerine risk alyp, ýagny Türkmenistanyň içinde korrespondentlere hemmesine uly hormat goýýan, sebäbi şular hakykatdanam 34 ýyldan bäri göreşip gelýärler we Türkmenistanyň azatlygyna, Türkmenistanyň özbaşdaklygyna uly uly ädim goşýarlar. Şonuň üçin köp köp taňryýalkasyn redaksiýanyň başlygy, departamentleriň başlygy, çykyş edýän diktorlara hemmesine köp köp taňryýalkasyn. Şul hemme biziň halkymyzyň adyndan taňryýalkasyn aýdýan. Muhammet aga dowam edeli çykyşlarymyzy. Ine şul aýala gördük. Indi propaganda maşyny, ýagny Türkmenistanyň propaganda maşyny häzir gördi, aktiwistler galýar, oppozisiýa galýar, şulary aýyrjak bolýar. Şu oppozisiýadan aktiwistler bilen göreşip ýeňi bilenok. Näme etmeli? Türkmenistan patyşalyga geçirse, onda aktiwizmem ýok. Patyşalyk. Eden etdilik. Ofitsialno. Fiziçeski, de fakto eýýäm geçdi oňa. Indi ofitsialno ýuridiski geçirmek üçin şu ýaly ýallaklary öňe çykaryp, şu ýallaklara aýtdyrýarlar. Şu ýallaklary aýdyp, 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 aýdyp adamlaryň gulagyna eýýäm ýaňky öwrenişensoň, gulaklary öwrenişensoň, şu sesleri öwrenişensoň, aý bolýa-laý diýip adamlar ýaňky umytdan gaçansoň, şular konstitusiýany üýtgedip şoň şoňa geçirilýär. Şoň üçin şul başlangyjydyr. Şul başlangyç 2020-nji ýylyň 25 dekabrda başlady. Konstitusiýany patyşalyga geçmäne üýtgedip başlanda Gurbanguly Berdimuhamedow. Şoň üçin indi bir ýatyp durmaň how, oýanyň indi. Türkmen boljak bolsaňyz, ata-babalaryň yzyny ýöretjek bolsaňyz, geljege seretjek bolsaňyz, nesliňize bir zat goýup gitjek bolsaňyz, nesliňiz bolar ýaly bir etjek bolsaňyz, sen MHM bol, polis bol, prezidentiň ýaňky ahranasy bol, şu gün pul alyp girrelip ýöreme. Wagty geldi, indi bir biz bolýa diýmeli, indi bir bir toba diýmeli, indi boldy. Şol ýaly ýallaklary çykaryp ýene-de döwledimizem elimizden giderýäs. Kanunlary gidirdik. Türkmen döwlet gurluşygyny ýykdyk, döwlet ýok. Ilaty daşyna gidip gaçyp gider ýaly etdik. Türkmenistan jemgyýetini ýykdyk. Türkmenistan halkyndan ilat ýasadyk. Nämämiz galdy? Topragymyz galdy. Hemme zadymyzy ogurladylar. Ýok, topragam satdylar. Topragyň baýlygyna satdylar, gutaryp gelýär. Orsýede nämämiz galdy? Biziň ýerimiz galdy. Indi şo Türkmenistan döwledi Türkmenistana goýup başda bular patyşalyga geçerler. Şol Serdar ýaly bir bi samsygy, bir samsyk adamy bular patyşa ederler, sultan ederler. Gurbanguly awtomatiçki patyşa bolýar. Ine şul patyşa bolup biziň konstitusiýamyz deň gelenok patyşamyz barda ýaňky prezident ýok indi geliň indi konstitusiýany üýtgedeliň patyşany ýaňky içine salalyň diýse bir sähelçe üýtgeşme bolýar. Onsoň Myrat aga oňa ýetirmer. Oňa ýetirmer. Bir minut Muhammet aga. Başga bir ýallak çykyp mejlisiň içinde ýaňky halk maslahatynyň içinde pampersli ýallaklar çykyp düşünmeýän eýýäm aňy giden Türkmenistany satýan satmaýanyny bilmeýän ýaňky ýallaklaram çykyp aýdar, aý, biziň patyşamyz bar, nemämiz bar, Türkmenistanyň demokratiýa nämä gerek bize, geliň patyşalyga geçeliň, Türkmenistan döwlet patyşalyk döwleti edeli diýseň, geçirip goýberýär, biziň sesimizem, biziň pikirimizem diňleýän bolmaz-ow, ynanyň, galjak bolsaňyz. Häzir demokratik oppozisiýa galýar çaltdan. Öňe çykjak adamlar bar. Yzyndan derrew ýapyşyp beton ýaly durup şulary biz tussag etmeli. Dogry düşüniň. Ýatmaň indi. Wagty geldi. Aýtjak bolsaň aýdaý Muhammet aga bagyşlaň. Myrat aga biz ony o arzuwlaryny gabry bilen öz öz gabryna alyp gider biz oňa ýetirmeris ony. Biz şu bäş ýyllap biziň aktiwistlerimiz gije gündiz zähmet çekip yzygiderli gahar gazaply hereketleri bilen hemme kynçylyklary ýeňip geçdiler. Indem şoň rezultatlary Türkmenistanyň içinde görnüp oty. Indi hemmäňizem bilýändirsiňiz, Türkmenistanyň içinde halkyň ýüreginde indi gorky diýen zat ýok. Ýurduň içindäki problemalar arkaýyn oturyp gepleşýärler, debat etýärler. Indi hökümet boýun aldy, halky gysyp saklabilmeýär. Indi hökümet işgärleri, hökümet işgärleri bilýärler betbagtçylygy nämeden. Ola-da indi halkynyň Agzyndan bikanun çykdylan pul alasy gelena, alsala-da biabraý boljagyna indi göz ýetirdiler, sebäbi aktiwistler bar, srazu neme etýärler. Şu hakynda-da häzir bir neme bar, sen şony goý Azatlyk radiosynda. Daýhanlar nähili polisiýaň garşysyna göreşýärler. Onsoň gürrüň dowam etdiribereris Myrat aga. Ýaýlymda Habarlar gündeligi bilen men Ýowşan Annagurban. Ahal sebitiniň etrap polisiýalarynyň işgärleri onlarça daýhany bugdaýy ýygnalan ýerlerini otlamakda aýyplap, munuň üçin uly jerime tölemeli boljakdygyny aýdýarlar. Daýhanlar bu işiň para almak üçin toslanyp tapylandygyny öňe sürýärler. Ýurt ýapyklygy sebäpli resmi taýdan tassykladyp bolmaýan habarda aýdylmagyna görä, Polisiýa bölümine telefon arkaly çagyrylan kärendeçiler indi gol çekilen, möhür basylan çakylyk haty bilen çagyrylmaklaryny talap etdiler diýip, Azatlygyň habarçysy habar berýär. Ahalda iýun aýyndan bäri bugdaýy orlan ýerler otlanýar. Potrat eýelerini polisiýa bölümlerine çagyryp sorag edýärler. Olara agyr jerime salynjakdygyny aýdýarlar diýip, habarçymyz bugdaý ekip, döwlet harmanyna hasyl tabşyran daýhanlaryň gaharyny getiren täzeligi habar berdi. Ahally potratçylaryň aýtmaklaryna görä, polisiýa işgärleri daýhanlara telefon edip, olary degişli polisiýa müdirligine çagyrýarlar. Ýöne telefonda bu çakylygyň sebäbi aýdylmaýar. Daýhanyň näme üçin çagyrýarsyňyz diýen soragyna Gelip git, bärde düşünşeris diýip jogap berýärler. Gel diýlensoň, men ol ýere bardym. Polisiýa müdirliginiň daş işiginde men ýaly eline jaň edilip çagyrylan onlarça adam garaşyp oturan eken. Maňa-da garaş diýdiler. Garaşdym. Oturanlaryň arasynda gürrüň çykdy. Adamlar, Gije biziň potrat meýdanlarymyz otlanypdyr. Şol sebäpden çagyryldyk diýip, özara gürrüň etdiler. Polisiýa bölüminde sorag edilen adamlaryň sözlerine görä, potrat ýerlerine ot düşen adamlara siz bugdaýy orlan meýdanlaryňyzy otlapsyňyz. Häzir hasyly ýygnalan ýerleriň otuny otlamak gadagan. Işiňiz prokuratura geçýär. Uly jerime garaşýar diýip, olardan işi ýapmak üçin 5000 manat möçberinde para sorapdyrlar. Bizden, potrat ýerine ot düşen daýhanlardan 5000 manat para soradylar. 5000 manat berseňiz, prokuratura geçirmän, işiňizi o ýeri bir çykypdyr diýen ýaly bahana bilen ýapjak diýdiler. Diýip, daýhan bu hili ýagdaýda adamlaryň ekin ekip, hasyl tabşyryp ýörmeginiň manysynyň galmajakdygyny aýtdy. Daýhan ekiş wagtyndan başlap ilki dökün, tehnika hyzmatlary, suw üçin çykdajy edýär. Soň gögeriş alýança ekini guşdan gorýar. Ekin ýetişip, hasyl ýygnalýança potrat ýerinden gaýtman öýüne myhman bolýar. Orak wagtynda kombaýn hatardan çykyp, oňa-da ençeme gezek çykdajy edýär. Kombaýnçyny naharlaýar diýip, Azatlyk bilen gürleşen kärendeçiler indi gijelerine meýdanda galyp, ýerlerini garawullamaly bolsalar, bu işi bes etmekden başga alaçlarynyň bolmajakdygyny aýdýarlar. Polisiýa işgärleri daýhanlaryň ekin ýerini kim otlan bolsa, şony tapyň, şoňa jerime salyň diýen sözlerine jogap bermändirler. Netijede, öz sözlerine görä, polisiýa çagyrylan adamlar hukuk goraýjy edaralaryň işgärlerini özleriniň ençe aýlap der döküp gazanan pullaryna göz dikmekde aýyplap, bu işde. Siziň eliňiz bar bolmasyn, çopanlar hiç wagt ekin meýdanyny otlamaýar diýipdirler. Gahary gelen daýhanlaryň käbiri iş açda geçir prokuratura, biz siziň üstüňizden, gerek bolsa prokuraturanyň üstünden arz etjek diýýär. Adamlar bu gezek arzlaryny öňki ýaly prezidente hat ýazyp däl-de, internet üsti bilen, wideo ýazgy edip eşitdirjekdiklerini aýtdylar diýip, söhbetdeşimiz para alyp bolmajagyny bilen hukuk goraýjylaryň yza çekilmäge mejbur bolanyny gürrüň berdi. Aý bolýa, sizi aýry-aýrylykda çagyrmalydyk. Beýdip baryňyzy jemlesek şeýle boljagyny bilýädigem, diýip, polisiýa biziň agzybirleşmegimizden nägile bolup, baryň, häzirlikçe gidiberiň, haçan çagyrsak Ähä Myrat aga, sizi gutlaýan, bütin aktiwistleri gutlaýan. Ähä biziň hereketimiziň netijesi. Işi prokuratura geçirseňiz, şondan soň kazyýete çagyrsaňyz, şonda geleris, gel diýeňde gelip, Garaşyp oturmaga wagtymyz ýok diýdik. Diýip, söhbetdeşimiz aýtdy. Şeýle-de, olar özleriniň indiki gezek jaň edip däl-de, gol çekilen, möhür urlan çakylyk haty bilen çagyrylmaklaryny talap edip, gohlaşyp gaýdandyklaryny gürrüň berdiler. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen Hukuk goraýjy işgäriň aýtmagyna görä, jenaýat agtaryş bölüminiň işgärleri bu hili aýyplamalary öz erklerine oýlap ýa toslap tapmaýarlar. Biziňkem aňsat däl, her gün alty-ýedi adamy bugdaý hoşasyny çöpledi diýip saklamaly. Häzir hoşa çöpleýän hem ýok. Plastik gaplary çöpleýänleri, zibil dörýänleri, spirtli içgi içip tutulanlary, maşgala ýagdaýy pes hojalyklaryň agzalaryny saklap, ellerine 20 manat berip, hoşa çöpledim diýip ýazdyrýarys. Bizem bir zat edip iş görkezmeli. Diýip, Azatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen hukuk goraýjy aýtdy. Hukuk goraýjylaryň jenaýatlaryň öňüni alyşlary barada Aşgabada yzygiderli hasabat bermeli bolýandygyny başga-da birnäçe hukuk goraýjy tassyk etdi. Azatlyk maglumat beren, pikirini aýdan daýhanlaryň we hukuk goraýjy işgärleriň atlaryny, ýaşaýan, işleýän ýerlerini howpsuzlyk aladalary sebäpli aýtmaýar. Şol bir wagtda, Azatlygyň habarçysy bu işi berk gözegçilikde saklaýar. Ine şol ýaly Muhammet aga üns beriň şu ýerde indi Ahalyň daýhanlary men ine hemmesine ýüzlenýän-dä Ahal welaýatynyň Daşoguz Lebap Mary Balkan welaýatynyň daýhanlaryna ýüzlenýän berekella Ahal welaýatynyň daýhanlary bir ýere sizi çagyrýan bolsalar möhüm peçatly ýaňky çakylyk bolmasa barmaň Aý gelip git otdeleniýä gelip git. O näme men seň öýüňe myhmançylyga çagyrýaňmy sen meni? Sen meni çagyrýan bolsaň sen ofitsialnyý statusyň bar polis. Gel-de çakylyk ber men barýan. Çakylyk bolmasa gitmäň hakyňyz ýok. Bular bikanunçylyk söz ýaňky bikanunçylyk bilen sizi gowy postavit edýärler gowy agyr ýagdaýa salýarlar. Gidäýmäň. Hakyňyz bar doly barmazlyga. Aýdyň çakylyk iber barýan öýe poçta bilen çakylyk iber ýa-da gelip çakylyk berkit barýan diýip. Sebäbi men işleýän, meň wagtym ýok. Sen meni gelip akitjek bolsaň dogan garyndaşyňy galdyr, goňşularyňy galdyr. Hemme oba obany galdyr. Näme üçin bir sany polis kanun bilmeýän, konstitusiýany depgileýän gelip seni gowaça meýdanyndan alyp gidýär. Näme sebäpli? Näme haky barmy? Hiç hili haky ýok. Hany ol konstitusiýanyň käpili? Näme işleýär? Welosiped sürüp ýör kakasy bilen. O samsyklar nirä seredýär? Näme üçin şu bikanunçylyklar bolýar? Göni aýdyň şoňa. Eý, hiç zat edilmeseňiz, gelip azar berýän bolsaňyz, çykyp wideo ýapyňda bize iberiň. Tik togy goýuň biz özümiz alýas. Ine men Plan Planyýew bütin ömrüm işledim men aktiwistemdä beýlekämdä meň haklarym bozulýa men ýaşap ýadadym diýiň. Şul Türkmenistanyň prezidentine ýüzlenýän näme üçin meni poliseýski gelip gowaça meýdanyna alyp gidýä. Näme sebäpli bize ne möhüm peçatly bize çakylyk berýä jaň edýä gel diýýä biziň wagtymyz ýok biz ýa daýhan bolup işlälimi ýa otdeleniýede sagatlap oturalymy diýip ýüzleniň. Bir dä, iki dä, ýüzlerçe ýüzleniň. Men size aýdýan, otdelenam ýapýarlar şony. Hemmesini işden aýryp. Hereket şular ýaly etmeli, kanun ýagdaýda. Şonuň üçin Mary, Lebap, Balkan, Daşoguz, Ahal welaýaty şony başlaň. Azar berýärlermi? Wideo ýap, ýutuba goýuň, tiktoga goýuň. Hiç zat etmezler. Eger bir adam etse, onda ederler, bileleşip oba bolup, oba bolup goýuň. Bolmasa bir wideo goýup, oba bolup çykyň şoňa, şo wideo. Bir çagajyga aýdyň wideo ýap, biz çykyş etjek diýip. Aýdyň şony. Obalap aýdyň, etraplap aýdyň. Ine şu şu haklaryňyzy biz size goraň diýýäs. Biz bara şular şu haklar goralýan bolsa biz size hiç zat diýmezdik. Biz gaýdyp şu Türkmenistany, Türkmenistanyň prezidentini öwerdik. Hemme ýerde baran ýerimizde diňe galdyrardyk. Galdyrar ýaly däl-ä. Sen öwseň diktatory öwýäň, sen öwseň bikanunçylygy öwýäň. Biz Jemal Saparowa däl. Biz realno ýaşaýas. Biz ýigriminji asyrda gezip ýörüs. Biz ol ýigriminji asyryň segseninji ýyllarynda propaganda maşynyň içinde gezemzok. Şonuň üçin size haýyşt, şul ýaly azar berýän bolsalar, wideo ýapyp iberiň ýa-da aýdyň, eger-de meň maşgalama ýa maňa bir zat diýseň, maşgala bolup wideo ýaparys. Şeýle bir gorkýarlar, sebäbi bular nämeden gorkýar? Bidüzgünçiligi wideo bilen çykarsak daşyna, bizem ony ýaňky spesdokladçy ibersek, tapyp ýaňky ony ibersek, şu Türkmenistanda prožektor şeýle gelýär. Şol etrapdaky ýaňky Ahal, Gökdepe, Bäherden etrapdaky polisiň ýüzüne prožektor seredilýär şeýle. Ýeriň aşagyna girjek bolar şol. Şul ýaly göreşmeli. Kanuny bozuň diýemzok. Üýşüp guruň diýemzok. Wideo ýapyň. Wideo ýapmak üçin size hiç kim gerek däl. Öz çagaň, goňşyň ýeterlik. Aýdyň Muhammet aga. Myrat aga gowy bellediň. Men şu zada näçe zada adamlaň watandaşlarymyň ünsüni çekjek. Birinjiden serediň kanun goramaly adamlar hökümet işgärleri nähili zelil bolýarlar, har bolýarlar pul gazanmak üçin. Garaşyp otyrlar, pahyr daýhanlar haçan hasylyny alar, haçan eline pul geler, bizem şolary gidip alaýlyň diýip. Gör, gözde gör, şunýalak derejä ýetipdirler, gözde hiç hormat zada ýok, wyždandan çykarypdyrlar, namysdan çykarypdyrlar. Şu, näme diýseň şu işgärlere aýdybermeli sen indi. Seret we ogrymy näme türmede ýatmaly adamlar şula änek. Men näme diýjek bolýan? Hökümetiň içindäki işleýän adamlar. Hökümet sizi har etdi. Sizi şu dolžinostda barmak üçin, şu işde işlemek üçin eliňizden wzýatka alýar. Az aýlyk töleýär, öler ýaşap bilmer ýaly aýlyk töleýär. Sizi ýokarky oturan adamlara pul eltip bermäne, gazanyp eltip bermäge mejbur etýär, şonluk bilen sizi binamys, biwyždan etýär. Şuňa işlemäň. Özüňize hormat goýuň. Geljekde siz şu halkyň içinde ýaşamalydyrsyňyz. Şu goňşulaň içinde gezmelidirsiňiz. Siziň çagalaňyz size guwanyp gezmeli bolarlar. Beýtdirip, siz öz halkyňyzam kösemäň, özüňizem kösemäň. Şu haramzada hyzmat etmäň. Ähä sizi ýetiren derejesi. Indi, daýhanlaň eden zady. Daýhanlar ýaman gowy iş edipdirler. Baryp aýdypdyrlar, näme üçin sen men ýöne şeýle telefon bilen çagyrýaň. Sen kanun boýunça peçat bilen ugratmaly, bizem baryp jogap bereris. Ýogsa-da biz ýutuba goýjak, siz näme üçin şeýtýäňiz? Haýsy sebäp bilen siz daýhanlary obwinýat edýäňiz? Ýerleri otla, özleri otlapdyr, özleri. Soňam diýerler, aý 5000-den beriň, biz bir çopan otlapdyr diýip diýýär, delany ýaparys diýýär. Gözle şu derejä har bolýar şu binamyslar. Bir-de ikinji zat, haçanam agzybir bolsaň, Sen bulara hat ýazanyň peýdasy ýok. Sebäbi Berdimuhamet haramzadany şa etjek diýip duranlar şunýalak adamlar bar ä hökümetiň içindäki işleýänler. Bulaň hemmesiniň garşyna dosýosy taýyn. Islendik wagty bulary bikanun hereket etmäne mejbur etýär. Islendik wagtam şol esasynda türmä basyp başlaýar. Şol üçin bular duzaga düşen adamlar. Bular seň arzaňa seretmeýär. Bulaň gorkýan zady seň eliňdäki telefonyň. Şolaň seslerini zapis etmegiň. Biziň aktiwistlerimizden gorkýarlar. Üçünji zat, meň aýtjak bolýan zadym. Ähä, yzygiderli biziň aktiwistlerimiziň gahar-gazaply, gahrymançylykly hereketiniň netijesinde ýurduň içindäki adamlarda biz ynam döredip bildik. Şola eger sesini çykarsalar, wideo ugratsalar. Biz şolary goldajagymyzy. Biz bütin dünýä jemgyýetçiligine şolaň sesini ýetirjegimize ynam döretdik. Indi ola bilýä, şu wideony ugratsalar Myrada, Dursoltana, Muhammet Düýejä, ýene Leýla, ýene birine ugratsalar aktiwistlere, Berdimuhammet jyndan gorkuşy ýanak gorkýar. Şol üçin hem siziň hereketiňiz, aktiwistleň hereketi ähä ýurduň içinde halkyň hereket etmegine getirdi. Biz näçe daşary ýurtda güýçli hereket edip bilsek, güýçli agzybir ýurduň içindäkileri gollap bilsek, Berdimuhamet bir günem durmaýar watandaşlar. Şol üçin men ýene bir gezek bütin gahrymanlarymyza minnetdarlygymy bildirýän. Şulaň gije-gündiz gahar-gazaply hereketiniň netijesinde ähä Ahal daýhanlary üstünlige mynasyp boldy. Polisiýany gaçyrdylar. Polisiýany boýun aldyrdylar bikanun etýänligine. Bütin dünýä-de biabraý etdiler. Şonuň üçin Myrat aga biz şu hereketimizi daşary ýurtda güýçli etmeli. Gerek bolsa posolstwalaryň öňünde miting etmeli, degişli guramalaryň öňünde ýatmaly, ta aýaga galýan halkymyzyň hak-hukugyny gorap hereket etýän halkymyzy polisiýanyň öňünde ýeke goýmaly däl. Olara olaň garşyna güýç ulanmagyna mumkinçilik bermeli däl. Şol sebäpden daşary ýurtda biz näçe agzybir bolsak, wagtynda reaksiýa görkezibilsek, bütin dünýädäki guramalara ýakyndan aragatnaşygymyzy gurnap, habarlary ýetirip bilsek, Berdimuhamediň edebiljek zady ýokdur. Ol diňe gaçyp gitmäň ugrunda bolar. Şo sebäpden agzybir bolaýlyň watandaşlar. Sag bol Muhammet agam. Ýaňky materiala görä Ahal welaýatyň ýaňky polis bölüminiň ýaňky işgärleri basyşlar etdiler daýhanlara basyş etdilmänsoň daýhanlaram gowy oborona geçip gaýtyp organlara basyş edensoň wideo edip ýutuba goýarys diýseler bular gorkup özleri üns beriň Muhammet agam Bu köçede baklaşka ýygnaýanlar, ol serhoşlary ýygnap, özleri ýüz manat berip, özleri pul berip, şolara arza ýazdyryp, ýaňky bahanany neme edýärler, aýyrýarlar ortadan. Üns berdiňizmi? Nähili siziň herekediňiz güýçli. Siz bir hökman şony şol derejä barmaly. Sähel bir ýerde kanunyňyz bozulsa, hakyňyz bozulsa, eliňizde uly bir instrument bar. Onuň ady telefon. Wideo ýa-da audio ediň. Ýa-da çagalaryňyza, dogan-garyndaşyňyza aýdyň. Polis gelende şu goňşularyňa çenli çykyp şeýle wideo ýapyp başladyň, gaçyp gidýärler. Men şony men şony ýaňky neme etmesem, şol şeýle gaçyp gidýärler. Şonuň üçin polisiýa, MHM öýüňize poweska ýaňky möhüm peçatly kagyzsyz çagyryşsyz gelýärmi? Göni wi nemelere çykaryňda ýazyp başlaň, göni efire gidýär diýseňiz, şo ýerde gaçyp gitmese men zat bilmedim. Ine siziň instrumentiňiz. Öz özüňizi adwokatam gerekkä gorap bilýäňiz. Şonuň üçin siz Türkmenistanda konstitusiýany ýöretmeli. Siz Türkmenistanda kanunlary goramaly. Gynansak-da şu günki günde biz Türkmenistanda kanun goramaly guramalardan Biziň konstitusiýamyzy goramaly. Şolar gije-gündiz bitertip, gije-gündiz bikanunçylyk edýärler. Gynansak-da. Näme üçin edýärler? Sebäbi Gurbanguly Berdimuhamedowyň görkezmesi bar. Serdar Berdimuhamedowyň görkezmesi bar. Her zat ediň, halkyň agzyny ýapyň diýýär. Bularam her zat edýär. Kanun bozýar. Birinji bilen kanun bozmaly bolýar. Sebäbi agzylaryny näme üçin ýapyň diýýär halkyň? Sebäbi Katastrofa, ykdysadyýet katastrofa Türkmenistanda. Bular ykdysady problemalaryny çözüp bilmän, ykdysadyýet problemalaryny çözüp bilmän, bular repressiwny maşyn, ýagny organlaryň üsti bilen bular neme etmeli bolýarlar-da, häki basyşlar etmeli bolýarlar. Muhammet aga, Senem şu barada bir kiçijik rezüme ber, onsoň biz ikinji tema geçeli, esasy temamyza. Men ýene şu ýaňky mesele boýunça bir zady goşjak, olam daýhanlar bilmeli, Türkmenistany dolandyryp oturan jenaýatkarlar bilkastlaýyn halka ýerleri berenaklar, daýhanlara ýerleri berenaklar. Ýogsa Türkmenistan özbaşdak bolandan soň, bolandan soň. döwlet eýeçiliginden otkaz etdi. Ýörite kanun çykardy ýerleri daýhanlara bermeli diýip. Ýöne 32 ýyl boldy şu wagtlam. Dürli bahanalar bilen halka daýhanlara ýerleri berenaklar. Şol üçin ýerleri paýlap halka bermeklik biziň esasy talaplarymyz bolmaly. Konstitusionny biziň prawamyz. Şo ýerle biziň eje-kakalarymyz, eje-ata-babalarymyz şol üçin göreşipdirler, gan döküpdirler, şolam halka berilmeli. Şo halka berilse-de Oba hojalyk ösýär. Näme üçin Türkmenistanda şu wagtlam iýmäge çörek ýok? Sebäbi döwlet eýeçiligindäki zat oňa eýe ýok. Ony ogurlaýarlar. Ähä şu polisiýalaň ogurlaşýany. Talaýarlar hemme zady. Suw ýetenak, kombaýn işlänak, Ony ogurlap özleri Owganystana ugratýar, beýläk satýarlar, halkyň eline hiç zat ýetenak. Şol üçin esasy Türkmenistanda geljekde üýtgeşik boljak zat, biz hemme hemme kişäde söz berýäk şony daýhanlara ýerleri berýäk. Tehnikalar Şo tehnikany sürüp ýörenlere şola berilýär, amatly şertleň esasynda hemişelik öz eýeçiliginde bolar ýaly. Polisiýalar, hökümetiň içindäki işleýänler hökmän dostaý, dostoýny aýlyk alarlar, kanuny bozmany, dostaçny ýaşap, halkyň arasynda abraýly gezer ýanak eder. Şol üçin polisiýalar, siziň betbagtçylygyňyz ähä şu haramzada. Şu haramzadany siz tutmaly. Şu eger kanuny, konstitusiýany ýerine ýetirjek bolsaňyz, eger wyždanly bolsaňyz, eger imanly bolsaňyz, eger sizde bir swetoý zat bolsa, ähä siz öz polnomoçiýaňyzdan haýyrlanypda şu haramzadany arest etmeli. Şonda siz halkyň geroýyna öwrülersiňiz. Şonda siz geljekde bütin tohumyzyň öňünde siz kelläňizi galdyryp gezersiňiz. Siz halkyň arasynda sylag-hormata mynasyp bolarsyňyz. Şol üçin hökümetiň içindäki işleýänler. Siziň hemmäňiziň betbagtçylygyňyz ä bir haramzada Berdimuhametde. Şondan näçe çalt dynsak biziň ýurdumyz gül ýalak öser, sizem abraýly ýaşarsyňyz. Dogry aýdýaň Muhammet aga menem bir goşjak zadym bar. Ine Adam hukuklaryny goraýan organlarda işleýän adamlara ýüzlenýän-de, hak-hukuklary goraýanlar. Siz näme işleýärsiňiz? Siz näme edip ýörsüňiz? Özüňiz bir aklyňyz çatýarmy? Siziň edýän zadyňyz, men size aýdaýyn. Biri doktora barýar, ýaňky bolnisa barýar. Şu meni halas et diýip, şu şu ýagdaýym erbet diýip. Şol adam halas etmän pyçak alyp şony öldürýär. Ine siziň edýän işiňiz. Bir adam size ýüzlenýär ýa-da ýüzlenmeýär. Siz özüňiz baryp şony öldürýäňiz. Eger ýaňky mysaly getirsem, siz doktor bolup adamlary halas etmeli, sen bolnisadan çykyp adamlary köçede tutup öldürýäň. Şony edýäňiz siz. Sen kanun bozýaň, düşünýäňmi şoňa? Poliseýskiý, MHM terrorist. Sen kanun bozýaň, sen Türkmenistanyň konstitusiýasynyň maddalaryny bozýaň, sen adamyň haklaryny bozýaň, bilýäňmi şony? Prokuratura, suduň başlygy. Sud boýunça ine biz material goýduk. Diňlediňiz. Ýa nädogrymy, nädogry bolsa çykyş edip aýdyň Watan programmasynda. Ýa halkyň öňünde çykyş edip aýdyň. Aýdybileňzok. Siziň sesleriňiz ýok, siz hiç kim. Siz gul. Siz hökümetdäki oturan gullar. Halkymyz daşary ýurtda işleýän gullar bolsa, siz hökümetdäki oturan gullar. Ne sesiňiz bar, ses çykýar sizden. Ne öz öz garaşly ýaňky özbaşdak, ne garaşsyz. Hiç zadyňyz ýok ýöne pagon geýip, şo bir gullar pagon geýip size komanda berýärler ýaňky halkyň külüni çykar diýip. Gözüniň oduna alyp gezip ýörsüňiz begenip. Özüňizem öýe gelibem sen kim maýor, polkownik, seržant begenip neme edip ýörsüňiz. Siz-ow zalym. Siz zalym halky şu güne getiren zalym siz. Gurbanguly Berdimuhamedow bilen Serdar Berdimuhamedow köçä çykyp adamlary gynanok. Siz edýäňiz şony. Bilýäňizmi seni? Erteki gün biz olary tutarys. Şular hökman türme bilen gutararlar. Men size aýdaýyn aýtjak zatlaryny. Men hiç zat diýmedim. Men karar bermedim bulara. Bularyň özleri şöý şeýle. Men nädeýin bular köp men ýeke özüm. Size ýapyşmaly bor. Ynanyň. Kanun boýunça. Şonuň üçin azajyk pikir et. Wagt geldi häzir eýýäm final. Alýas biz şuny. Hökman alýar, hökman alýar. Türkmenistan gerek dälmi? Ýa siz näme ata-babalaryň üstüne näme eýýäm depgiläp gezip ýörsüňizmi? Ata-babalaryň goýup giden ýaňky umytlaryny, goýup giden ideýalaryny özbaşdak boýunça goýup giden ýaňky size goýup giden hemme zatlaryny depeläp gezip ýörsüňizmi? Ýa size geljek gerekkämi? Ýa sen ertir çagaňy, ogluňy, gyzyňy öýlendirjekkämi? Kimi öýlendirersiň? Ýallagy öýlendirersiň. Diňe ýallaklar ýaşarlar. Gowy. Ýallagy öýlendirseň, ynanaý sen, şo ýere barmana utanarsyň. Seň gyzyň şo ýallagyň öýünde ýaňky hyzmat edip, şoňa adam ýalam seretmezler. Gerekmi şol ýaly jemgyýet size? Näme üçin siz duraňzok? Haçana çenli halkyň gözüň oduny aljak siz? Haçana çenli kanun bozup ýörjek-ow? Men utanýan şuny diýmäne. Hukuk, hak goraýan organlar haçana çenli kanun bozmany bes etjek siz? Haçana çenli etjek şony? Haçan siz şony bes etjek? Şu sözleri eşideniňizde utanmaly siz. Adamçylygyňyz galan bolsa, Ene-atadan bolan bolsaňyz utanmaly. Adam azat dogulýandyr. Adam azat dogulanda şoň azat pikiri, azat hereketi, azatlygy, garaşsyzlygy berilýär Allah tarapyndan. Sizow näme nemäňiz bar? Şo zatlar konstitusiýada berkidilen. Näme üçin siz şony Allaň diýen zatlaryny bozýaňyz? Düşüneňokmy şo zatlara? Ýa Fransiýadan oturyp Myrat Gurbanow düşündirmelimi ýa-da Kanadadan Muhammet Düýeji oturyp düşündirmelimi? Boldy how indi. Ola idiotlar, tutulmaly türemşikler häzir gezip ýörler. Ataly ogul. Siz bir kelle aýlaň a how bir wyždanyň bolsa, bir okap bilýän bolsaň, bir aç dünýäň ýaňky maglumatlaryna seret häzir diktator bir birden ýykylyp gidip otyr. Putin ýykylýar how. Bular kim? Ýene-de arkasyny tutup ýörsüňiz. Halk gyryp ýörsüňiz. Indi boldy ediň, bes ediň indi. Bolmasa halk size garşam göreşip başlar. Ynanyň, oňa graždan urşy diýerler. Öýleriňizi ýakar. Ynanyň, halky saklap bolmaz. Görensiňiz, üýşende nähili bolýar. Üýşende bular kontrol edip bolanok halky. Ynanyň. Ine köşgüň öňüne bararlar, görersiňiz näderler. Gurbalyny getirmeseňiz şu ýere, ministr oborony, ministr içeri işler ministri, MHM ministri Gurbanlyny şu halk getiren ýerine getirmeseňiz, sizi ýyrtarlar şo köçede. Ynanyň. Şol ýaly adamlar galar. Bize aýdýarlar, biz Myrat aga biz boldy indi doýduk. Namys edýäs öýe gelip oturmany. Maşgala maşgalamyzyň, öz aýalymyzyň gözüne seredibilemzok, namys edýäs, pul ýok, ekläbilemzok. Çaglymyzy ekläbilemzok. Aglasymyz özümizi öldüresimiz gelýär. Bir görkez kimiň ýakasyndan tutmaly diýip. Aýdyp otyrlar. Özem Ahalyň oglanlary. Özem Bäherdenden başlap Kaka çenli şo ýemäň diýşi ýaly, Gurbangulyň diýşi ýaly. Bolýa Lebapdan-a gorkaňzok, Daşoguzdan gorkaňzok, şo ýerde şolary saklaýaňyz. Indi Ahaly nähili saklarsyňyz? Aýdyň hany maňa, göreris hany. Muhammet aga ikinji tema geçeli. Näme üçin ýagny nemede organ işgärleri bidüzgünçilige mejbur bolýarlar? Näme üçin? Geliň men gysgaça aýdyp gideýin, onsoň siz goşuň, öz goşandyňyzy. Sebäpleri korrupsiýa, kanunyň ýoklugy we awtoritar hökümetiň umumy gurluşy bilen baglanyşykly şu zatlar. Birinji, pes aýlyk. Pes aýlyk alanda adam mejbur ýagdaýynda maşgalasyny eklemek üçin wariant gözleýär. Nireden näme edip bolýar? Sen bagyşla welin 100 dollara ýaşap bilmeýäň. 150 dollara ýaşap bolanok. Tim bolýa maşgalaňy ekläp bolanok. Näme eklejek? Diýmek režim şeýle bir sistema döredýär. Ine size minimal aýlyk şuny balaňyz gaçmaz ýaly bolsun galanam ine halk ýaňky gowaça meýdanyna baran ýaly gowaça ýygnan ýaly talaň. Şeýdip goýberýär. Diýmek başda şol aýlygy berende şol aýlyk möçberinde size eýýäm bidüzgünçilige itelýär şol hökümet. Hany Serdar Berdimuhamedow näme şu zatlara pikir edenokmy? Näme bilenokdyr öýdýäňizmi? Aňyrsyna ýetýär. Aňyrsyna ýetýär. Hiç zat edibilenok. Nol. Ykdysadyýetde nol. Bir pudaga taşla şoň nämediginem bilenok ol adam. Çykyşlaryny ýaňky prompt bilen ýapýar. Gürläbem bilenok. Özüni aýratyn ýapýarlar-da, onsoň montaž edip goýberýärler. Gürläbilenok. Gurbanguly şo derejede şol nol adamy getirip goýýar Türkmenistanyň ýolbaşçysy edip, şonuň üçin Türkmenistan katastrofa geçdi. Ikinji, ýokardan aşak gelýän buýruk. Ýokardakylar talap edýär, pul getir. Ony tala, muny tala tapawudy ýok, maňa pul getir diýip, ýokardan gelýän korrupsiýa. Olam pikir etmäň ministrden gelýär. ministr iň howply postda oturýan adam. Şol bir zat bidüzgünçilik etse, ýokardaky, ýagny kabinet ministriniň başlygy prezident Serdar Berdimuhamedow biläýse derrew basýar. Bilýär. Diýmek, prezident Serdar Berdimuhamedow, kabinet ministriniň başlygy habarly hemme zatdan. Diýmek, şol dolesini alýar. Dolesini almaýan bolsa, onda ýörite şu sistemany gurdy. Şular, men şulara aýlyk berip bilemok, şular halkdan çöpläp-çöpläp alsyn we halky talasyn, şoň bilenem menem utýan, bularam utýar diýip goýlan ýörite sistema şol. Men size aýdaýyn, organlar, prokuratura, sudlar sizi kim ekleýär diýsene, Rossiýada gije-gündiz risk alyp, hiç hili şertsiz gije-gündiz işleýän adamlar, Türkiýede gulçulykdaky adamlar, Amerikada gije-gündiz işleýän adamlar ekleýär sizi. Şolar pul iberýär. 150 million dollar gelýär aýyna Türkmenistana şolardan. Şolaryň garyndaşlary alýar-da size wzýatka berýär, şolar ekleýär. Şolar bolmadyk bolsa, siz häzir aç ölerdiňiz, ynanyň. Şolar ekleýär, şolara sag bolsun aýdyň. Siz bolsa näme edýäňiz? Talýaňyz, görüm kişini talýaňyz. Häzir biz aýtsak şolara, üç aýlap pul ibermäň, Türkmenistan düzelýär diýsek, ibermeseler aç galarsyňyz. Olara açlykda bolmaz. Dogan-garyndaşyna minimalny ugradar, hiç zada goşulmaň, hiç zat satyn almaň, jaý gurmaň, maşyn almaň, oturyň ýöne çörek iýip diýse, aç ölersiňiz. Şonda bilersiňiz kim sizi ekleýär. Gurbanguly Berdimuhamedow sizi eklänok. Sizi türkmen halky daşynda gul ýaly on alty, 24 sagat işleýän adamlar ekleýär. Ine biziň gelnejelerimiz ynanmarsyňyz Türkiýede türkleriň götlerini ýuwup ýörler. 24 sagat 7 günde. Utanyňyzokmy şondan? Näme mynasyp bolar şo şo zatlara? Ýok. Han sen türkmen, han sen baýdagyň, han sen ýaňky türkmenligiň. Ýok şolar ýaly zat. Näme üçin şo zatlar bolanok? Sebäbi şo zatlar siziň üçin bolanok. Halk galjak, siz galdyrmana, kellesini galdyrmana mümkinçilik bereňzok. Azajyk bir akyllyrak boluň, sizi öwretmeli däl. Gözüňi ýum, görmediksirän bol. Haçanda korrupsiýa bolanda ýa ýegenler geçende görmediksirän bolup gaçyp gidýäňiz-ä. A näme üçin halk bolanda edeňzok şony? Ýitiräk boluň, mekirräk boluň, Gurbandan ýiti boluň. Türkmenistan düzeliň. Sizem goşanyňyzy goşuň indi boldy. Üçünji, garaşsyz edaralaryň gözegçiligiň bolmazlygy. Garaşsyz edara bolanda näme? Jemgyýetdäki we ýörite kontrol edarasy işlänok diýdigi. Türkmenistan gurluşygy ýok. Türkmenistan döwlet gurluşygy ýok. Polis etjegini edýär, prokuratura etjegini edýär, sud etjegini edýär. Biz baryp žalba berer ýaly, biz arzymyzy berer ýaly ýer ýok how, telewideniýada bolanok, prezidente ýazsaň habar ýok, ýutubda goýup ýutubdan bir adalatlyk gözläýmeseň, tiktokdan gözläýmeseň gözläre ýer ýoga how, Türkmenistanyň her bir metr kwadratly metrinde adalatlyk ýok, şu ýerde adalatlygam gözläp bolanok. Sag bolsun daşardaky oppozisiýa, Türkmen news, Radio Azatlyk, sag bolsun şolara. Şolar aýtmasa içinde azatlyk neme adalatlyk hiç wagtam bolmaýar. Şolar barlygy Türkmenistanda azajyk yşyk bar, ertir gowy durmuşyň bir yşygy bar, adalatlygyň, azatlygyň bir yşygy bar. Şolar bolmasa hiç zat ýok how, ynanyň. Dördünji, jerime we tussaglyk üçin kwotalar we meýilnamalar. Ýokarda meýilnamalar düşürilýär, şu kwota ine prokuror diýýär, maňa Özi jaň edip gürrüň berýär, Myrat aga, şuny aýdyň, maňa 100 adam tussag etmeli bir aýda diýip, ýaňky prokuratura diýýär, norma gelýär. Men näme etmeli? Men bir gezek 50, 50 tutaryn, iki gezek 60 tutaryn, meni işden aýyrarlar. Ýene gelen, ýene şony eder. Bize norma gelýär, tut tussag etmeli. Onda diýmek, Türkmenistanyň Hukuk goraýan organlary repressiwnyý maşyn, halky talap türmä dykmak maşyny. Onsoň ol beýlekäm gahryman diýilýän idiot amnistiýa ýene-de pul alyp amnistiýa çykaryp ýene-de şol krugoworot. Bular maşyn, ýaňky repressiwnyý maşyn, prawohranitelnyý organlar, adam hukuklaryny goramaly organlar türmä dykýar prokuratura bilen. O ýerdenem ýene-de pul berip adamlar amnistiýa saldyrýar-da Serdar Berdimuhamedow gahryman bolup bulary goýberýär. Şo bir zat. O orslaryň diýşi ýaly belka w kolese krutsa şo bir zat. 34 ýyldan bäri şo bir zat. Masgaraçylyk. Bul bir aýdar ýaly däl. Aýdaňda utanýaň şu zatlary. O 21-nji asyrda ýaşaýarys. Goýuň o zatlaryňyzy. Aýryň iki sany idioty. Guralyň-ow normalny döwlet. Boldy edeliň-ow, utanaňzokmaý? Jemgyýet we syýasy jeza jezasyzlyk. Eger-de partiýalar bolan bolsa, deputatlar bolan bolsa, eger-de ýaňky jemgyýet guramalary bolan bolsa, mysal üçin, daýhanlar golýan gurama, daýhan partiýasy ýa daýhan birleşigi, mysal üçin, studentler golýan gurama, studentler birleşigi, şo zatlar gorardy bikanunçylygy. Studentler bir zat etseň böküp barardylar, deputatlaryň ýanyna, prezidentiň ýanyna hat ýazardylar. Ýok şol edaralar. Atlary barda klonlar ýaňky şo bir edaraň klonlary. Başga zat ýoga bizde, işlänoga. Ombudsmen nirde? Dünýäde iň uly haklar bozulýan döwlet Türkmenistan, Koreýadan soň. Hany ombudsmen? Adam haklary goraýan ýöriteleşdirilen hökümediň içinde oturan adam. Hany? Doklad edýär, 35 sany adam haklary bozuldy bir ýylyň içinde. Gülkünç. Özi ýaňky Jemal Saparowdan tapawudy ýok. Idiot. Men bir zada düşünemok. Prezident idiot, ogly idiot, polisler idiot, öz durmuşyny zaýalap ýörler, öz geljegini zaýalap ýörler. Prokuratura idiot, türkmen halkyny basyp, o gözüniň oduny alýar, hiç wagt azatlyga çykmaz ýaly. Sudlar idiot, ýyl baryny kesýärler, wzýatka alyp pikir etmän öz nemesini. Hany patriotlar? Siz-ow türkmen nämi? Patriotizm ýokmy sizde, ýaňky bir watançylyk duýgusy ýokmy bir, milli duýgy? Milli lider diýip bir narkomany saýlaýaňyz. Welosiped sürüp ýör, at sürüp ýör. Ol kenarda neme batonyň üstünde ýaňky derýada neme sürüp ýör ol. Bir samsyk bir zat. Kong fu bor edip berdi, kong fu. Türkmeniň bir anekdody bar-a. Bir narkomany öýe goýup, ýaňky azan okaýarlar. Onsoň yzdakylar soraýar mollalardan, näme üçin ony öňe goýýaňyz? Özüňiz dursaňyz bolanokmy? Aý, yza goýsaň, kaloş ogurlaýar-aý diýip. Soraýar. Öňe goýmasaň, öňde neme etmeseň, ol hemme zadymyzy ogurlap barýar. Öňde goýsaňam ogurlaýar. Ine şol ýaly Gurbangulyny öňe goýduk, yzymyzdaky kaloşlaram ogurlap ýör. Bir kelläňizi aýlaňzokmy? Men geň görýän size. Men sizden akylly däl ýa sizden patriot däl beter. Men siz ýaly adam. Meňem bir aýratyn bir ýaňky nemäm ýok. Şu zatlary bir aňlamak bir neme däl-ä how. Organlara ýene bir gezek ýüzlenýän. Halk öňe baranda böwet bolmaň. Böwet bolsaňyz ýatyryp giderler. Ynanyň. Şeýle bir siz gaharyny getirdiňiz halkyň. Gurbandan beter gaharyny getirdiňiz. Indi bes ediň. Indi taýagyňyzy iýersiňiz. Diňe taýak däl, başga zadam iýersiňiz. Indi ýene bir neme bar Muhammet aga, ýene bir häsiýet bar, ol ýolbaşçylara wepalyk. Bular näme edýär organlar? Ýolbaşçylara wepa wepalyk boljak bolup, bidüzgünçilik edýärler-de, Şolaryň üstüne arza ýazylsa, bular ýaňky wepaly bolansoň ýolbaşçylar ýolbaşçylaryň gözüni ýumup goýberýär we şul ýaly bidüzgünçilik jezalandyrylmaýar, e şo bidüzgünçilik orun tutýar Türkmenistanda. Indi şo bidüzgünçilik Türkmenistanda normalny norma geldi. Şoň üçin organlara bir ýere barsaň bidüzgünçilik, korrupsiýa ol bir norma bolup galdy. Eger-de korrupsiýany kowlamaly adamlar bidünçilik norma korrupsiýany getiren bolsa, onda beýleki ministrlikden, häkimliklerden, o ŽKH-dan näme biz isleýäris? Onda Serdar Gurbanguly Berdimuhamedowdan näme isleýäris? Şoň üçin men her wagt aýdýan, Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň esasynda ýeke-täk Konstitusiýany Türkmenistanda ýöredibiljek organ Halk. Halk bolup biz jogapkärçiligimizi alyp, organlaram kontrol etmeli, atalogynysam kontrol etmeli, ŽKH-da oturan onam kontrol etmeli, hemmesini kontrol etmeli. Biz göreşmeli. Şul Türkmenistanda kanunlar işlär ýaly. Men sizi şoňa çagyrýan. Kanunçylyga çagyrýan. Men sizi ekstremizme, terrorizme çagyramok. Ekstremizm bolanda Gurbanguly Berdimuhamedow we Serdar Berdimuhamedow bolýar. Öz ýaňky repressiw MHM polis goşunlary bilen. Bular näme edýär? O beýleki ekstremist halky gyr diýip, öldür diýip komanda berýär. Bular hem ekstremist bolup, halka fiziçki taýdan ekstremizm edýärler. Aktiwistler ertirden agşama çenli haklary gorap çykyş etseler, olara ekstremist diýip, ekstremistler bulara ekstremist diýip, bulara garşy ýaňky bütin dünýä hat ýazyp, ine şular ekstremistler, terroristler diýip, bütin dünýä ýalan maglumatlar berýär. A gara diýsek, gara ak diýsek, Jemal Saparowa ýalyklary gahryman etsek, tirýeki, gutaran, bihepbe, gödek, Ahyrkyny şermende Serdar we Gurbanguly Berdimuhamedowy iki gezek gahryman, bir gezek gahryman edýän bolsak, döwlet ýok, türkmen ýok. Men-ä şeýle pikir edýän. Muhammet aga, sen näme pikir edýäň? We men goşulyşýan ýaňky aýdan zadyňda men bir zady watandaşlarymyza aýtjak bolýan gözde şu hökümetiň gurluşygynda hiç wagt adalat gözlemäň. Şundan başga bolubem bilmeýär. Gözde şu men ä bir wraç 5 ýyl 6 ýyl okaýan Puluny töleýän, birinjiden student boljak bolsam näçe 50 müň, 60 müň dollar pul berýän. Onsoň her zaçýotda pul berýän. Iň soňunda gutarýar. Indi bolnisa baryp işlemelimi men? Eýýäm şol işimi men satyn almaly. Indi men şu işimi satyn aldymmy? Menden ýokardäki bar indi meň naçalnigim. Olam şu dolžnost satyn alan. Ondan ýokardäki glawny wraç olam satan alan. Ondan ýokardäki ministerstwdäki işleýänmi olam şuny satyn alan. Ta şu ministerlik ministerligem şo tak minister boljak bolsa Türkmenistanda hemme kişi bilýär. Pul berip barýar. Şo tak pul berip barýarlar. Indi şula şu lesniseden çykjak bolsalar şu hemmesi kanuny bozup ýokary çykmaly. Näme üçin? Men wraç bolup girdim indi. Men şu beren pulumy indi birinji sebäp ýaňy aýtdyň sen aýlyk az tölenýär. Maňa aýda ortaça 100 dollar diýeli 150 dollar pul tölenýär. Şu 150 dollar meň nämäme ýetýär? Men maşgalamy dolandyryp bilmeýän, ýok dolandyryp bilemak. Men öň pul berip gir näçe müň dollar pul berip giripdirin instituda. Ýedi ýyl okapdyryn. Men şo zähmetleme şu degýämi 150 dollar hökümetiň berýäni? Degmeýär. Onsoň men şu taýda durjak bolsam, ýokarky menejerime ýa başlygyma men pul eltmeli. Eltmesem meň ýerim eýýäm başga birine satýar. Şol üçin men näme etmeli? Men şu gelýän kesellerden zorlap pul almaly. Ýagny şony zorlap pul almak diýmek näme? Wyždanymyň garşysyna gitmeli. Men kasam içip gelýän, men häleki keselleri hiç nemesiz ak niýet bilen leçit edeýin diýip kasam içip gelýärler Gippokrata, ä şoňa garşy gitmeli sen. Sen goňşulaň, garyndaşlaň hemmesiniň garşysyna gidip, sen şolaň iýjek çöreklerini agzyndan almaly. Günäsem kim? Hökümet we-de şu döredilen sistema. Şol üçin sen gelip indi wraç şeýtdi diýip meň ýokarymdaky arza ýazsaň, ol şundan pul alyp otyr-a, şundan iýip otyr. Ol şu puly ýokarsyndäkä beripdir, näme üçin men aşakylaryndan alaryn diýip. Alaryn diýmegi näme? Ýagny şolara bikanunçylyga rugsat bererin, ola-da Pul getirip berer maňa diýip. Şol üçin oňa ýazanyň peýdasy ýok. Ondan oňa hemmesi şeýle. Şol üçin bi sistema çüýrän. Bi sistema bilen ýurt dolandyryp bolmaýar. Şol üçin şuň içine girellede, pul berip içine girellede duzaga düşen adamlar. Ýagny özleri dobrowolny jynaýat etmäge şu zat giren adamlar. Şondan sypyp bolmaýar watandaşlar. Şondan sypga birje zat bar. Biz halk bolup Berdimuhamede garşy impiçman yglan edýär. Impiçman diýdigi näme? Türkmenistanyň konstitusiýasy boýunça hiç hili mehanizm ýok şuny aýyrmana. Sebäbi bize partiýa döretmäne, miting geçirmäne, ýygnanyşmaga, profsoýuzny guramalary döretmäne ýa öz deputatlarymyzy saýlamaga Bütin deputatlar ýygnanyşyp, aý şu hökümeti jogapkärçilige çekmäne bizde mehanizm ýok. Bizde diňe birje mehanizm bar. Biz bäş ýyllap yzygiderli Berdimuhamedi jogapkärçilige çekdik. Sen kanun boýunça etmeli zadyňy et. Türkiýede biziň halkymyz gul bolmaly däl. Şolar öz ýurduna arkaýyn gidip gelip bilmeli. Şolaň hemmesiniň dokumentlerini döwlet hökmän Türkiýede düzeltmeli. Studentleň alýan stipendiýaleri her aýda baryp durmaly. Türkiýede ölen ýiten adamlary öz ýurduna gaýdyp eltmeli. Türkiýede iş hadysasy bilen maýyp bolan, kesel bolan adamlary döwlet eýeçilik edip, olary leçit etmeli. Türkiýede işläp ýören, daşary ýurtdaky işläp ýören adamlarymyzyň pensiýasy belli bolmaly. Öz ýurduna arkaýyn gidip gelip bilmeli. Ýurduň içinde bir topar hökümetiň, ýagny Berdimuhametleň konstitusiýa boýunça etmeli zatlary bar. Biz şu soraglary yzygiderli goýup geldik. Ýöne bula bize näme jogap berdi? Tutdylar, urdular, ýençdiler, türmä basdylar. Şol üçin biz şu soraglary ýene-de ýygnap, bir gezek Berdimuhamediň öňünde goýýas. Sen Kurana, Konstitusiýa eliň goýup kasam içdiň, öz borjumy Konstitusiýa ýerine ýetirilişine garant bolýan diýip. Indi sen jogap bermeli. Nirde Türkmenistanyň girdejileri? Sen näçe Prezident saýlawlarda halkyň seslerini ogurlan. Sen näçe aýlyk alýaň? Näçe emlagyň bar? Näme üçin garyndaşyňy kömek etdirdiň? Näme üçin hökümetiň içindäki işleýän adamlaň aýlyklary şolaň ýaşamagyna ýetenak? Sen şulara jogap ber. Näme üçin ýerleri daýhanlara bereňak? Näme üçin kombaýnlary şol sürüp ýören adamlara bereňak? Müňlerçe sorag konstitusiýa laýyklykda. Näme üçin Türkmenistanda agrar reforma geçirmediň? Näme üçin suw reformasyny geçirmediň? Näme üçin medisina reformasyny geçirmediň? Näme üçin wraçlar özleri klinikasyny açyp bilenak? Ä şu soraglara Berdimuhamet konstitusiýa boýunça jogap bermeli. Biz ýygnanyşýak, şu zatlary berýäk, eger şuňa jogap berip bilmese şu hökümet gitmeli. Wyždan boýunça-da, kanun boýunça-da, dünýädäki normatiw boýunça-da. We hökümetiň içindäki hukuk goraýjy guramalar-da, edaralar-da şu sorag berlende şolar jogap berende garaşmaly, jogap berip bilmese şolary tutmaly. Biz şol üçin Myrat aga häzir aýtýany, halk galýar, gürrüňsiz galýar. Halk indi o tada bu tada topar bolup galdylar häzir. Şular-da birleşýär, hökmän hemmesi. Hemmesem dworesiň öňüne-de gelerler. Şonda hökümet goraýjy edara, neme, hukuk goraýjy guramalar, edaralar hökmän halkyň tarapynda durup-da Berdimuhamedi jogapkär etmeli. Jogap berip bilmese, jenaýat işini çekip-de arest etmeli. Ä biz şoňa-da häzir hemme zady şoňa diredik goýduk. Şonam ýakynlykda etýäk. Şol üçin Berdimuhametle garaşybersin. Şu zat bolýar. Sag boluň Muhammet aga. Essalawmaleýkum hormatly ildeşler. Biz TikTokdaky seredýän bizi ildeşlerimize ýüzlenýän. Biz häzir YouTube'da, Facebook'da bir topar kanallarda efir geçirip ýörüs. Men şul YouTube'daky efiri gutaransoň ýanyňyza gelerin. Näme sorag bolsa aýdyň. Talyby getirmeli bolsa, bolsa men çagyraryn. Häzir şu YouTube'daky efiri gutaransoň biz TikToka geçeris. Şonuň üçin wagtlaýynça men size ýüzlenmesem, men ýaňky sizi äsgeremok diýmäň. Men ýutubda gepleşigi dowam edýän. Sag boluň. Ýazyň kommentariýada men soň gelip size soraglaryňyza jogap bererin. Muhammet aga, ýene bir zat belläp geçjek bolýan-da. Ine, Türkmenistan häzir şu günki günde bir topar märekeler geçirýär-de, bütin dünýäň märekelerini geçirjek bolýar. Ol ýöne bir göz baglamak. Ýöne hemme ýerde Türkmenistanyň hökümeti, ylaýta-da Serdar we Gurbanguly Berdimuhamedow ykrar edýärler, bizi halk saýlady, biz halk üçin işleýäris, biz halkyň dertlerini çözýäris, biz Konstitusiýa hormat goýýarys, bizde bir adam ýaňky bikanun hereket edenok, hemme zat kanun esasynda diýip, utanman, hemme ekspertler, hemme guramalar şulara 165-nji ýerde korrupsiýada, ýaňky 170-nji ýerde Koreýa bolsa 165-nji ýerde siz kanun bozýaňyz diýip ýüzlerine bassalaram utanman ýok o ýalan zat diýip ýaňky bütin dünýäni aldaýarlar. Men näme üçin şu zatlary size düşündirýän? Şular bara Diňe biz däl, bütin dünýä-de hormat goýanok şulara. Bularyň hormaty ýok hiç ýerde. Şondan hiç kim duşanok, zat edenok. Pul berip o Monaka bardy, näçe milliard pul berip zat edip Makronyň ýanyna bardy, pul döküp, gysga konfidensialnyý duşuşyk geçirip gaýtdy. Hiç zat ýok. Fransiýanyň nemesinde ýokdur ol ýaly material. Monakaň materialynda ýokdur. Bir gysgaça aýdylyp geçdi, bilinmez ýaly. Oň üstünde-de üstüne çozýarlar, şolaryň üstüne çözýärler. Şonuň üçin, mysal üçin, Tokaýew gelip gitdi, uly-uly bärde ýaňky çäreler geçdi, bir topar zatlar gol çekdi. Bular bilen gol çekişmegem ýok, hiç zadam ýok. Şonuň üçin, ine şular ataly-ogul bizi hiç zada eltip bilmeýär. Diňe ýagdaýymyz öňküden beter ýaňky erbetleşýär. Ine Türkmenistanda men gürleşýän. Türkmenistandan çykyp giden adamlar bar, yzyna gelýärler diýýär. Bir ýyl mundan ozalam gowudy diýýär Myrat aga. Wapşe diýýär, ýatdy diýýär. Gün-günden diňe kynlaşýar. Seň aýdýanyň dogry eken diýip aýdýarlar. Ine şu ýerde biziň bir watandaşymyz bir neme goýýar, Muhammet aga bir gowy zat ýazdy. Men şuny goldaýan. Neme diýýär? Myrat aga adamlar ýagny biziňkiler daşary ýurtda çykan kim bolsa bu sözleri düşünýän sebäbi tak ine şul öýdýän. Şonuň üçin daşary ýurtdakylaryň watana dolanmagyna maslahat beriň şu ýylyň plançasyna çenli diýip meseläni çözmek. Indi şul pursatdan peýdalanyp men size aýdýan. On bäşinji sentýabrdan geçmän Türkmenistana ýygnanyň. Men siziň hemmäňize haýyş edýän, şul bir ýerde biri işleýän bolsa, ynanyň, geliň içine gireliň, biziň içine girenimiz bilenem düzelýär. Köçä çykmagam gerek däl. Içine gireliň, Türkmenistany düzedeliň, soň gidiň islendik ýeriňize döşüňiz açyk gezersiňiz daşary ýurtda size posolstwo yzyňyzdan kömek bar. Geliň edeliň şony. Men siziň hemmäňizi ine demokratik oppozisiýanyň adyndan çagyrýan. Meň pikirimçe Muhammet agada garşy bolmaz beýleki Akbelsapar aga beýleki aktiwistlerem garşy bolmaz. Geliň on bäşi sentýabr galman içine gireliň. Biz içinde galarys Bizem içine bararys we şu meseläni tamamlarys. Geliň şony edeliň. Geliň on bäş günlük otpuska alyň özüňize. Türkmenistana gireliň. Aý men çykyp bilmem diýýäňiz, biz bar-a pasporty üç günde paýlarys hemmelere. Pasport ýetmeýän bolsa zakaz ederis, ýaňky operatiwno şony zakaz edip getirip paýlarys-da gider ýaly ederis hemme ýere sizi. Edil awtomat ýagdaýynda, mugt ýagdaýynda gider ýaly ederis. Gitjek ýeriňiz bolsa. Siz ýöne özüňiz gaýdyp gelersiňiz, gitmersiňiz. Sebäbi Türkmenistan düzeldi. Diňe gowulyk bolar. Geliň şony edeliň. On bäşinji sentýabra çenli galman içine gireliň. Şoň üçin kim şuny eşidýän bolsa, öz işdeş ýoldaşlaryňyza aýdyň. Hemme ýerde aýdyň. Äý, men gitsem işimi ýitirerin. Ýitirip geç olar ýaly gulçulyk işiň nämä gerek? Gel Türkmenistana düzedeli sen Türkmenistanda biznes et jip münüp ýöre näme etjek gulçulyk bolup ýöremek ynanyň Türkmenistanyň baýlygy ýetik şul haramzadalar üns ber Nazar çüýrük bir milliarddan ýokary ýylda ogurlaýar ol Rejep çüýrük ýa Hajymyrat çüýrük bir milliarddan köp pullar ogurlaýar ol Şammy çüýrük bir milliarddan köp olar hasap etse bir on on bäşli on bäş milliard dollar ogurlaýar bir ýylda A şo pullar siziňki şolar. Gazanyň içinde näme etjek daşynda işläp gul bolup. Biznes ediň, kärhana açyň, zawodlar açyň, kredit alyň. Hezil ediň. Dogan-garyndaşyň arasynda. Şoň üçin haýyşt on bäşinji sentýabra çenli geliň gireliň içine. Düzeliň on günde. Gitjekler gider, galjaklar galar. Türkmenistan gözellenip Türkmenistan jan berip başlar. Türkmenistan döwledi halk janlaşyp başlar. Bir topar ýallaklar ýiter. Bir topar gahrymanlar öňe çykar. Biz gahryman döwlet bolarys. Geliň şony edeliň. Ine size teklip. Kim şuny golýan bolsa kommentariýada plýus goýuň. Biz Mende Murada o gowy zat eger şeýle hemmesi barsa hawa o bolup hem biler. Ýöne ol realny däl-de ýaňy özüň hem diýäň baryp bolmaýar biriniň o meselesi. Glawnyý meselem boýunça. Ol Barjaklar bize köp adam gerekdä Muhammet aga 1% adam ýeterlik. Bize köp adam. Ýok, ýok, bende beýtdip o wlasty zor bilenem alyp bolanakda. Bende ola-da milliardlarça puly bar, nemesi bar. Eýýäm terrorist diýip aeroportdan düşen tutar o o zatlar. Bende men meň pikirim boýunça bi nähili bolýar şu dünýäň ýüzünde bolmalysam şeýle. Hemme ýerde-de şu bolan zat. Muny neme etmek gerekkä-da, bir meňzeşräk hemme ýerde. Mende ýurduň içinde halk hökümeti islemese, gorkusyny ýüreginden aýyrsa, şu Ahal daýhanlary ýanak, ýa o Ahalda büzmeýinde gurbanlyk wagty polisiýany gorkuzyp gaçyryp goýberdiler. Ýa beýleki oblastlarda ýygnanyşyp baryp öz haklaryny talap etdiler. Şunýanak hadysalar näçe köp bolsa, ozaň halkyň ýygnanýan ýeri hemişe bir iskra bolup-da halkyň hereket etmegine getirip bilýär. Şonuň üçin hem biz adamlara aýtýarys, metjitlere baryň, ýurduň içindäki adamly bizden beter köp kösenýär. Olar düşünmeýärmika diýme. Biz olarda ynam döredip bilmeli daşary ýurtdakiler biz şolary gollajagymyza. Şonuň üçin men daşary ýurtdakilere ýüzlenjek zadym, eger çyndan ýürekden şu ýurduň düzelmegini isleýän bolsalar, birinjiden bize materialny kömek gerek. Şu propagandamyzy güýçlendirmek üçin, guramaçylykly işimizi güýçlendirmek üçin. Ikinjiden, biziň wýulamyz näçe köp bolsa, näçe Türkmenistanyň içinde köp görünse, şonça biz çalt halky içinde ynam döredip bilýäk, biz şolary gollap biljegimize olaň ýeke däliginde. Şu nemelerde näçe köp laýk goýulsa, näçe laýk goýulyp şunda seredilse, eýýäm bütin dünýä jemgyýetçiliginiň içinde türkmen döwletini dolandyryp oturanlaryň hiç hili Türkmenistanyň içinde güýjüniň ýoklugyny agladýar. Ýagny halk ynanmaýar. Şonuň üçin eýýäm moralny türkmen döwletini bular kanuny diýip hiç ýerde aýdybilmeýärler. Şonuň üçin dünýä jemgyýetçiliginiň ünsüni biz öz üstümize çekibilýäris. Şu zatly faktorlaryň hemmesi birleşip ýurduň içinde halk hereketine getirip bilýär. Ýaňky aýtjak bolýanym islendik halkyň ýygnanan ýeri halk hereketine getirip dwarese baryp Berdimuhamedi işden aýrybilýärler. Men köplenç şoň üstünde hasap etýän we şolam bolýar. Gürrüňsizem bolýar. Muhammet aga, biz bara açyk wagty köp çekdik, sebäbi ikinji efir bar, intelligensiýa barada. Bor, bor, bolýar. Biz şul efiri tamamlaly, kyn görmeseň, aýtmaly zatlar köp, temalar köp. Indiki temalarymyzda aýdyp geçeris. Hormatly ildeşler, ýene bir gezek bizi oturyp diňleýäniňiz üçin, maslahat berýäniňiz üçin, öz ýurduňyzy alada edýäniňiz üçin, maşgalaňyzy alada edýäniňiz üçin köp-köp taňryýalkasyn. Biz agzybir bolmaly. Biz agzybir halk. Aňyrdan aňyrdan gelýän bir beýik agzybir halk. Biz iki sany idiot üçin kösenmeli däl. Geliň düzeleliň Türkmenistany, geliň içinde döşümizi açyp ýaşalyň. Her bir türkmen, her bir etrapdaky, ol Ýesenguly, Sandykaçy, Guşgy, Tagtabazar, ýaňky Kerki, Kerkiçi, bu tarapy Balkan, Çeleken, her bir Şo ýerlerde ýaşaýan türkmen, tapawudy ýok haýsy tire, haýsy neme, döşüni açyp ýaşamaly. Biziň oňa mümkinçiliklerimiz bar. Şul biziň haklarymyzy ogurlap, baýlyklarymyzy ogurlap, bular çenden geçip, bütin dünýäde idiot bolup ýörler, iki sany ataly-ogul, biz şolardan dynmaly. Biziň başga wariandymyz ýok, eger-de biz adalatly, bagtly ýaşajak bolsak. Goşulyň. Ine, on bäşinji sentýabra çenli içine girip ýetişseňiz, Siz uly çalyşmalaryň şaýady bolarsyňyz. Uly çalyşmalarda siziň adyňyz bolar. Sebäbi şu çalyşmalar ýüz ýylda däl, 200 ýylda däl, asyrlarda, ýagny müňläp müň ýyllarda bir gezek bolýar. Ine şoňa eger-de şul taryha girjek bolsaňyz ine on bäşinji sentýabra çenli Türkmenistana girmeli. Biz öz etjek zadymyzy, ýagny adalatlygy, kanunçylygy Türkmenistanda ýöreder ýaly ataly-oguly konstitusiýany bozýan, gije-gündiz parahorlyk edýän kezzaplary tutup soraga jogaba çekmeli. Şonuň üçin size haýyş edýäs, goşulyň, gapdalda galmaň, bu siziň döwlediňiz, bu döwlet Myrat Gurbanowyňky däl, Muhammet Döýüjiňki däl, siz hereket etseňiz siziňki bor. Eger-de başga biri hereket etse şoňky bor. Şoň üçin goşulyň. Onsoň aýtmaň ertir aý, indiki gelenem beýle bor. Elbetde sen goşulmasaň şolar ýaly borda. Geliň goşulalyň, geliň eýeçilik edeliň. Sen bir öýde eýe bolup, propiska bolup şu ýere barman, şu ýerde eýeçilik etmeseň, başga birini kowada. Türkmenistan hem şol ýaly. Şoň üçin men size bir haýyşt edýän zadym, şu zatlara oturyp pikirleniň, üýşüp öz işleriň arasynda, öz ýaňky dostlaryň arasynda pikir alyşyň, kommentariýada ýazyň öz pikiriňizi, bize gaty wajyp şo zatlar. Muhammet aga, aýtjak zadyň bolsa aýt bir gysga tamamlaly. Bolýa, şu ýurt biziňki, şuny düzeltmek hem biziň borjumyz. Biz şuny düzeldibilsek, çagalarymyzyň öňünde-de wyždanymyz arassa, Watanymyzyň öňünde-de, öz wyždanymyzyň öňünde-de arassa bolar. Şol üçin geliň, öz ýurdumyza özümiz eýe çykaýlyň, ýurdumyzy hiç kime talatmaýlyň. Sag boluň ine tiktokda plýus goýanlar köp ýutubdan. Şoň üçin men tiktoga barýan. Hoş sag boluň. Sag bol.